Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynda halkymyzyň durmuşynyň her bir günüň goýançly wakalary besenmegi, ýerleşmemiň ýedi watanymyza hemde gahrman arkadagymyza we arkadagly gahrman Serdarymyza bolan boýsunçyny hasam artyrýar. Paýhym ummany magtymul Pragy ýylyny şeýle goýançly wakalar barha giňerme eýe bolýar. Haçyn ol wakalar belenilýän seneler bilen utgaşandy öz burçly täsirli bilen tapawutlanýar. 5-nji iýunda belen geçilýän Daşqurşa Gorumyň bütün dünýä gününe gawat gelip Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň 4-nji neşriniň çap edilmegi şeýle wakalaň biridir. Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň 4-nji neşriniň çapdan çykmagynyň 5-nji iýunda belen geçilýän Daşqurşa Gorumyň bütün dünýä gününe gawat gelmegi bu iki wakanyň mazmuny bilen ören sazlaşykly utgaşýar. Döwlet başçylygymyz Daşqurşa Gorumy ulgamynyň işgärlerine watanaşlymyza ýüzlenip olary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň paýhym ummany magtymul Pragy ýylynda ýurdumyzda Daşqurşa Gorap saklamak babatda uly ähmiýeti eýe bolan Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň 4-nji neşriniň çap edilmegi münasibetli tüýsürekden gutlap, tebigaty söýgüýüniň türkmen halkynyň häsiýetiniň, ýaşaýyş durmuşynyň däp desturlarynyň we medeniýetiniň içinden erşarga şolup geçýändigini, biziň ata-babalarymyzyň ýaşaýyşyň çeşmesi bolan gözel tebigatymyz bilen sazlaşykda ýaşamaň inçe usullaryny we ýörelgelerini dörediklerini, halkymyzyň gadymyýetden gelýän bu insanperwer däpleriniň asyrlaryň dowamyna durmuşy berk ornaşyp, uly ähmiýeti eýe bolan ony bellemek bilen Daşqurşawyň arasy saklanmagyny göndüren şeýle gatnaşylan häzirki döwürde adamzadyň ähli meselelerini ygtybarly çözgütlerini tapmak ugrunaqy düýpli çäreler bilen utgaşyp, täze öwüşgüne eýe bolýanlygyny hemde barka ösürilýänligini ünsüçekdi. Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň 4-nji neşriniň çap edilmegi döwletimiziň durnukly ösüşiniň çeşmesi hökmünde tebigy baýlyklarymyzy ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamagy we köpeltmäge agrarlygynyň ýene bir suwtnamasyny öwrüldi.